راضي بلغون بي عاجز عاجز آسیلردن yarcan diyeyli Resulallah'ın aşığı yarcan diyeyli Resulallah'ın aşığı aşkında feda bolun. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogonlar, bu dersimizde bidgatçı sopularyň cezbe diýip edýän işleri bar. Şol mesele barada gysgaça durup geçers. Bidgatçı sopularyň cezbe diýenleri näme? Bular zikr edýäs, goşgo koýas diýip oturýarlar. Soňra belli bir wagtdan soňra içlerinden käbirleri bularyň diýmeklerine görä imanları joşup birden ulu ses bilen gıygyryp başlaýarlar. Ýa-da başga hili sesler çykarýarlar. Bökýärler, titreýärler, özünden gidip ýerde togalanýarlar. Käbirler çaşyp agzyndan köpük gelýänler hem bar. Mysal üçin bu bidgatçy sopular bir video ýaýratdylar. Şol videoda yarcan pir diýilen kişi barada goşgo kolýar. We şol ýerde bir kişi kamera özüni öwrülenden ol kişi gıygyryp titrep başlaýar. Aciz asilardan yarcan diyeyli Resulallah'ın aşığı yarcan diyeyli Resulallah'ın aşığı aşkında feda bolun. Başka bir video ýaýradypdyrlar. Ol videodakylar Türkmen sahradaky Seyfiye diýip atlandyrylýan sopularyň videosy. Ol ýerde olaryň pire motyr. Ýanky oturanlaryň arasynda bir näçe kişiler gıykylyklap, gıygyryp böküp başlaýarlar, ýerde togalanýarlar. Taliban ya ilahi Cüz az fazle fazla panahi ilahi nur zikri az ruhi firan rasane barmane miskine hayran rasane baruhi taliban ya ilahi Cüz az fazle nabd panahi ilahi nur zikri az ruhi firan Rasani bar sirre taliban ya ilahi bajuz az fazle to panahi ilahi nur khafi az kiran İlahi nur yakfi Allah Allah Bu video Türkmenistan'da ýaýranna, Türkmenistan'daky käbir sopular, bular Türkmen däl, bular bizden, ýani sopulardan däl diýip utanman yalan sözläp başladylar. Videoň çepinne çünkde oturan äýnekliniň kimdigine bir seredip görün. Seyfiyeleriň pir diýip ýören kişileri, Türkmen sahra türkmenlerinden adyny Ak Muhammed diýerler. Seyfiyeler bolsa Tengli Tanadan tut, Gurbanpurdan tut, hemmesi seyfiyelerle gatnaşyp ýörler. Hatta seyfiyelerden bir näçe sanagy Tengli Tanaň medresesinde ahunluk patasyny aldy. Bunu näme üçin aýdýan? Bizzäki käbir sopular, sada adamlar allap, ol videodaky kişiler türkmen däl, sopu tarikatçylardan däl, bizlen hiç il baglanşygy ýok diýip yalan sözleýärler. Edýän şu hereketler batyllar, islama tersdir, sagdyn akla da tersdir. Bir insanyň din ilmi bolmasa-da, eger akly ýerinde bolsa, dogry pikirlenip bilýän bolsa, şu zatlary görse, anırsy kabul etmeýär.
Birinci bilen, İslamda ibadet we zikirler sekinet bilen, agraslyk bilen, edep bilen berja edilýär. Bu betbagtlar şeýdip gıýgyryp, böküp, zinkirläp ýerde togalansalar, imany joşarmy kadip pikir edýärler we begenýärler. Gıýgyryp, itulanýaly ulap, ýerde togalanyp iman joşmaýar. Bunun adi akmaklyk, jahillik we deccallykdyr. Şeytan şu zatlaryň üstü bilen bulary it oýnanýaly oýnaýar. İmany güýçli adam namazlaryny wagtly okaýar. İmany güýçli adam nefil ibadetler edýär. İmany güýçli adam hayır sogap işler edýär. İmany güýçli adam göz ýaş döküp Allah Taala ibadet edýär. Ana şol dogry imanyň, güýçli imanyň alamatydyr. Emma beýdip kameranyň öňüne geçip ýerde togalanyp ýöremek şeytana oýunjak bolmakdyr, zyndyklykdyr. Ikinji bilen akyl, mantyk tarapdan seredip görsek, şu zatlary sagdyn akyl kabul etmeýär. Ullakan adamlar käbirleriniň saçy sakaly agaran, ulap, gıýgyryp, goklap, ýerde togalanyp, şunyň erkeklik bilen, edep bilen, ahlak bilen hiç hili baglanşygy ýok. Şu hereketleri edýän kişiler soňra gidip aýalynyň ýüzüne, çağalarynyň ýüzüne nähil seredýärlerkä? Erkek adama, akylly adama gelşýän hereketmiş ular. Üçüncü bilen musulman doganlar, şolaryň käbirleri yalandan titren bolup gıýgyrýarlar, munafyklyk edýärler. Üns berseňiz, garaşyp oturan ýalak kamera özüni öwürlenden gıýgyryp başlaýanlar. Şol ýarjan dilenine bökýän ýaşuly wa, şonu häzir äkidip derwezedäki otly çukuryň garasyna çukura aýagyny sallap otursak, soňam ýanyna yarjan diýip gıýgyryp goşga kosak, ýerinden gıýmyllamaya. Gıýmyllasa çünki aşağı gaçjagyny bilýär. Ýa-da şol ýaşulyny akidip 9 gatly binaň ýokarsyna aýagyny sallap otursak, ýanyna piriniň adyny tutup goşga okasaň, şol ýerde şul edişi ýalakka böküp zinkirlermi? Ýerinden gıýmyllamaya. Diýmek näme doganlar bularyň käbirleri ýalandan gıýgyrýarlar. Türkde öň bidgatçy pirlerden bolup towa gelen bir ýaşuly bar. Şol diýe şu hili jemaatlarda ýürüýte gıýgyrýançy kişiler bar diýe. Näme üçin bar bu kişiler ol jemaatlarda? Ýanlaryna baran sada adamlara täsir etmek üçin. Ay bu pir gaty güýçleken, ýanyna baranlaryň imany joşýa diýdirmek üçin ýürüýte ýalandan gıýgyrýançylar bar diýe. Bunu diýen kim? Öň özü şol bidgatçy pirlerden bolup näçe mün kişi pirlik edip soň haka düşünüp tawba eden kişiň diýen sözi. Ne musulman doganlar arassa munafyklyk we kezzaplikdir. Bularyň böküp titremekleriniň ýene bir sebäbi musulman doganlar bularyň käbirlerini jinler titrediýär. Ýani jinlan kişiler. Käbir wideolar bardyr, akly ýerine adamyň etjek hereketleri däl. Jini şonu bökdirýär şol ýerde, şu hereketi etdirýär. Allah Dördüncü bilen gelsek sahabalara. Sahabalara misal alın. Din imanına sahabalardan öňde hiç kim yok. Emma sahabalar zikir edýäs diýip, Peygamberimiz ýatlaýas diýip, şularyň edýän hereketlerini etmendirler. Allah Taala zikir edilenne sahabalar aňry uji edýän işleri göz ýaş döküp ağlapdyrlar. 5-nji bilen İslam dini insaniyete edep, ahlak, agraslyk öwretmek üçin geldi. İslam yerde togalanýanlara ayağa kaldırmak üçin geldi. İslam dini aklyny ýitirip, gıýgyryp, goklap ýörenleri, aklyny ýitirenleri aklyny aýlamak üçin geldi. Emma bu betbagtlar şeytan it oýnanýar edip oýnap İslam bilen, İslam akidesi bilen, edep ahlak bilen, erkeklik bilen, Türkmeniň däpdestury we türkmençilik bilen hiç il baglanşygy bolmaýan zatlar etdirip dur şeytan şulary. Tarih boyu görülmedik, şuňa meňzeş betbagtlaryň bolşýalak ýerde togalanyp ýören türkmen erkekleri görülmedik. Emma bu betbagtlar däl hanadan gaçan ýalak bolup, pire gol berdim diýip, zikir edýäs diýip, goşga koýas diýip ýerde togalanyp ýörler, goklaşyp, gıýgyrşyp. 6-njy bilen bularyň ýene bir ziýanlary İslamdan bihabar kişiler, hususanam ýaşlar, şu zatlar görüp İslam, musulmançylyk şumu kadyp İslamdan sowaýarlar. Din diýanatdan sowaýarlar. Belkem käbirler şular sebäpli dini ýigrenip ateist bolýar. Emma hakykatda bularyň edýän işleriniň İslam bilen uzakdan ýakynan hiç il baglanşygy ýok. Şul betbagtlaryň Husayniyatla ýasyp özüni kamçylap, zyňjyrlap ýören şigalardan hiç bir tapagudy ýok. Olaňam ustazy şeytan, bulaňam ustazy şeytan. İblis, şeytan şigalara Ähli Beyt bahanasy bilen Husayniyatla ýas bahanasy bilen özlerini ýenişdirýär, özlerini zyňjyrlatdyrýar.
Bu bedbaht bidgatçı soplara bolsa şeytan pire gol verdik sopçuluk tarikatçılık adı bilen yerde toğlanırtır ya. İt oynayarak edip oynaya iblis bulur şeydip. Bu zatları halkımıza yetirmekten maksat näme? Käbir doganlarımız meselen bolyan zatlaryň aslına düşünmän ahun mollany ýamandaýamy kadiýa. Ýok. Hakyky ahun molla başymyzyň täji. Kur'an we sünnete görä Allah diýdi, peýgamber diýdi, sahabalar etdi diýip din öwrediýän ahun molla, ýagny hakyky ahun molla başymyzyň täji. Emma biz türkmen halkyny kellesine sille orap, halky çürkap ýören pir sumoklardan, yalançy mollalardan, halkyň akidasyny bozýanlardan, halkyň namysy bilen oýnap, heleyleň oňuna mata oklap gol berdirýän, heleylerden surata düşüp ýören, ýasama pir sumoklardan, weli sumoklardan, ýasama mollalardan ägädýäs. Özüňizi allatmaň, akylyňyzy hiç kime satmaň, şey diýip ýerde togalanyp ýören bolmaň diýip şu zatlary ýetirilýär. Bular bir näçe sada we ananjaň doganlarymyza sen pire gol vermeli, pire gol vermedin, pir şeytandyr diýip, soňra eýrana ziýarata gidýäs diýip şu hili sektalaryň duzagyna düşürýärler. Şulardan ägä boluň, hiç kime aklyňyzy allyrmaň, islam dini yeňil din, farzlaryny, sünnetlerini berja et, halal ýaşa, haramdan kaç, başarsaň töwereňe peýdaly bol. Emma ondan başga sopçuluk, tarikatçılık adı bilen dine soňradan goşulan zatlar bar. Ol zatlaryň islam bilen hiç hili baglanyşy ýokdur. Allah Taala ahlimize hak ýolda sebat bersin. Azaşyp ýörenlere de hak ýoly, sahabalaryň, selef-i salihiniň ýoluna gelmek Allah Taala nesip etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.